группировкой мафии. Среди нас нет ни одного нормального человека. Biz jenayetçiler topory, biz mafia, biziň aramyzda ýekejede düzgün adam ýok diýip Türkmenistanyň Godorky Daşary işler ministri Barys Şyhmuradow 2000-nji ýylyň 30-njy dekabrynda halk maslahatyna gatnaşyjylara görkezlen video ýazgyda ýüzüni ýerden galdyrman eden boýnaşlyk çykyşyny aýtdy. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler, men jurnalist Allam Murat Rahimow. Bugün 2022-nji ýylyň 10-njy dekabry Ala Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigi. Görüşüňiz ýaly bu gedekki gepleşigimiz 2002-nji ýylyň Sanjar wakasy ýyly atlandyrylýan 25-nji noýabr wakasyna, ýagny Sapar Murat Niýazowyň janyna kastetmek synanşygy diýilip atderilen waka başlanylýar. Şo wakadan bäri dogry 20 ýyl geçdi. Şonda 25-nji noýabr wakasynyň ýylyny bilen ine şu günler, ýagny noýabryň ahyrky günlerini hemem dekabryň başky günlerini Türkmenistanda köpçülikliň tutka tutuşluklar başlanypdy. Şo döwürde peýda bolan käbir maglumatlarda da şol tutka tutuşluklaryň ýa ilkinji günlerinde jemi 200 töwerek adamyň tutsagyna alynanyny we soraga çekilenini aýdyrypdy. Elbetde soraga çekilenlerden käbirler tiz wagtdan boşadyldy, ýöne käbirleri diňe bir türme atykylmak bilenem çäklenilmän, eýsem diýriligine ýok edildi. Şuň kun şo wakalary ýatlamaklyga nähil derurluk bar. Ödük walyna, watanyň we halkyň walyna biperwa garamayan adamlar üçin şu wakalary öwrenmeklik näme üçin derur? Şu gepleşigimizde biz bir tarapdan ine sunukdoýnalardan gurrun ederiz, beýleki tarapdanam soňky bir hil bäri käte onnamunna rejimi tankitlap çykyş eden bolup, soňam hil bir iş eden ýaly boluşup 30 ýylyň dogamynda Türkmenistanyň Godorky opozitsionerleri näme edipdirler aýdýan ýaly lenji çykan, kinaýaly soragy dyýynman gaýtalak gelýän. Ve asmanda pelpelle uçup ýören käbir bady howalary biraz ýere düşürmekde, hemem olan gözüni biraz gaflat ukusyndan açmakda da ne şular ýaly wakalary ýatlamaklyk we teljermeklik ören zerur diýip hasaplaýan. Näme üçin? Türkmende bir nakyl bar, geçmişini bilmediğin geljegi bolmaz diýip. 30 ýylyň dogamynda odolkular näme edipdirler aýdýan ýaly soragyň özi. Men pikirimçe şu soraw berýän adamlaryň özleriniň şu çakaçenni, şu datlary asla gazaklanma bildirmänliklerini, hemem öwrenmänliklerini görkezýär. Sebäbi şolar ýaly adamdan näme üçin sen köni opozisiýaň ähli işiniň üstüne ýöne atanak çekäýäň diýip sorasaň, adat şonuň berýän jogab näme? Ay bir de şu çakaçenni şu köni opozisiýaň bir opozisiýa iş edipdir diýip eşdem ýok. Ya şolaň eden işini görem ýok diýendirler. Şular ýaly men mellen özlerini alyp barşlaryny men şu bir kitapbok öwrenje goşguýadar abi, kimdir biri. Şular ýaly bir kitapbok öwrenje goşguýadyp, soňam serediň men nähil goşguýadym. Menden öň türkmen edebiýatyna hiç açan iwal şahyr bolmandyr diýip öz ýanyndan gün hoş bolup ýören bir şahyrtym ok bilen deňeşdirdim men ýaşalar. Ýene bir täsin ýeri. Bizim köp ýylleşlenmede taryh barada görülseň, mundan müňlerçe ýyllar odan. Yani Oğuzluň, ya Selçukluň, ya aýdaly Araplaň näme edenlikleri barada kemin goýman akıl tatyp bilýändirler. Ýöne mundan bary ýok 15-20 ýyl boldy. Ýurdumyzda diktator rejimden dyndirmek üçin kimler näme edipdir diýip soraýar. Agzlaryna edil suwalan ýaly bolarlar şolar ýaly adamlar. Dek düýünjük. O uzak tarihte değil, dek düýünjük öz ýurdun we halkyň gykwalyna degişli. Nähil möhüm zatlaryň bolup geçendigini bilmän, ol uzakdaky tarih barada akıl tatjak bolmaklyk ýa-da ýurdun hemem halkyň gykwalyny düzetjek bolan bolmaklyk. Akylly başlygyň alamaty bolup bilermi? Bu soragyň jogaby özünden düşünikli hadýan mene. Ýa-da näse edip görelim? Olurkular 30 ýyllap näme edipdir diýen adamlar özleri nähil gala alypdyrlar. Näme adarpdyrlar? Näme ýumrupdyrlar? Ya näme gurupdyrlar? Näme özgördipdirler? Alnan dur üýtüşik galany görmersiňiz. Gala diýmek goşadyrnyň şinni aýdýanna üýtüşik gala diýip. Diýmek onu siýasatda aýratynam Türkmenistan ýaly ýurda gerek gelenine gala almaklyk, ýagny düýpli bir özgörçlük gazanmak diýilýän zat aňsatda däl bolaýmasyn. Belki burada mundan odal nähilli bir işler edilendir hem. Belki köp işler hem edilendir. Ýöne şol işleri görmek üçin biraz gazaklanma gerekdir. Ya belki odalkular ýalňyşlyk goýberen bolsalar, bir aýdaly şolar ýalňyşypdyrlar. Üstü şükür iş etmändirler diýer. Ýöne şolaň ýalňyşlyklaryny öwrenmelidir ände.
Belki şoňa derurluk bardyr. Ya beýlek tarapdan olor opozisyonerler diýilýänden hem elbetde hemmesini bir aýakdan sürp bolamak. Sebäbi olaňam içinde her türlü maksatly, her türlü prinsiplere ýeren adamlar bolan heniden bar. Diktator kursysynden gidirmek üçin finansiýa eden, hemem şuurda ejir çeken ya da hatta gurban bolan adamlaryň içinde de her türlü adamlar bar. Etem şolaryň hemmesini teň derejede ýa-ni hormat goýulmagy ya halkyň gahrmanlary diýip atlandyrylmagy münasip diýip bolarmy ya münasip bolmalymy şolar. Ine şolar ýalam sorawlar peýda bolýandyr siziň aňyňyzda. Ya aýdaly öz döwrüne diktator gollap we Türkmenistana diktator rejimini döremegne we şol rejimiň üsmegne günden-güne ýardam edip, soňra şol rejimiň pidaty bolan bir giden adamlar bar. Şolar ýaly adamlary nähili garamaly biz. Ine bulam ýokum sorawlaryň biri bolup durýar. Şu datlardan nähili tapa almaly umuman. Olar ki ýalňyşlyklan gaýtalanmaly üçin şuňky näme etmeli? Ya näme edilýär? Şu mesele bilen şuňky hiç kysynda kaýgydyklan barmy? Umuman ine Sanjar wakatyna bagşlanan şuňky gepleşigimiň dowamynda biz ine şu sorawlara we käbir beýlek sorawlara hemmemiz bilerikde jogap tapmaga çalışarys. Anyk bir jogap tapyp bilmesegem ýöne iň bolmanda şu sorawlaryň üstünde oýnanyp başlasaňyzam biziň şu gepleşigimiz öz maksadyna ýetdi diýip hasaplap bileris. Temaň ören ullugyna we aýdylmalyklaryň ören köpdigine görä biz başardygymyzdan gyýsarak gurrun etjek bolarys. Ýöne şonu da aýdylmalylar bir gepleşige sygjak datlar däl. Şoň üçin gurrunmyzyň barşyna gepleşigi näçe bölege bölmeligi belli bolar. Belki ol 2 gepleşikden, belki 3-4 gepleşikden barat bolar. Ýöne şu tapgyrdaky gepleşiklerin hemmesiniň ady Sanjar wakaty näme? Hakykatlar we toslamalar diýilip atlandyrylyp, her gepleşigem öz nomery, ýagny 1-nji bölüm, 2-nji bölüm, 3-nji bölüm diýilen ýaly nomer bolar. Şolaryň görkezler ýene bir ýatlatjak dadymyz. Gepleşikler tapgyrymyz Sanjar wakaty diýilip atlandyrylsa da biz diňe bir Sanjar wakaty barada gurrun etmän eýdem. Umuman Türkmen opozisiýasynyň ýakyn taryhyna degişli käbir beýleki möhüm wakalary geçmekçi. Şu noktalardan şu gepleşikler tapgyrymyzda berjek jikmejik maglumatlarymyzyň köpüsi olar hiç bir kanalda we hiç bir gepleşikde berilmedik maglumatlar bolar. Belki geljekde de hiç haçan berilmez. Şu datlaryň jany şaýatlary hökmünde ýa-da şu datlar baradaky maglumatlar toplap, saklap ýören adamlar hökmünde biziň özümiziň hem aýatda näçe wagt ýaşajagymyz belli däl. Tarihyň we geljek nesilleriň hatirasyna şu maglumatlary toplamak we öwrenmek üçin hem biz az wagt sarp etmedik. Şoň üçin kimiň mümkinçiligi bar bolsa we derur hasaplasa şu gepleşikleri göçürüp alıp arkiv görnüşinde saklap bilse diňe bir biziň çeken zähmetimize hormat goýdy bolmaly etem taryhymyz üçin hem belli bir iş etdi bolardy. Inni Sanjar wakatynyň 20 ýyllyk bilen baglanşykly gurrun etmeli bolsa, onda biz şu wakatyň hakatynda duran esasy adamlar barada da gurrun etmeli bolýas. Inni şu waka diýmek bilen biz nämäni gözeňde tutýas? Ýagny Türkmenistanyň prokuraturasynyň şu döwürde bildiren aýplamasyna görä, şu taýda Türkmenistanyň içinde Aşgabatda dilli uşucular topor bolupdyr. Şolaram Saparmurat Niýazowyň janyna kast etmekligi planlaşdyrypdyrlar. Soňam şoň janyna kast edilenden soňam häkimiýeti basyp almaklygy planlaşdyrypdyrlar. Indi biz o wakada barar, ýoşluk bilen hakykatdan hem Niýazowyň janyna kast ediljek bolunup durmy. Häkimiýet basyp alınjak bolunup durmy. Oňa biz barar, ýöne şolar ýaly bir öz boluşly bir dilli uşucu toporyň bolanyny ol hakykat şugun. Onu men özüm bilýän, onu biziň oşa döwürdeki eginleşlemizden bilýär. Awa şo toporam gurnandan esasy gurnandan biriniň Baris Şyhmuradowdygan belli. Şoňa ýol başçylyk edeniň Baris Şyhmuradowdyg belli. Indi Baris Şyhmuradowyň öýüdi kim? Sebäbi soňky nesillen wekilleriniň köpüsiniň bilmeýän bolmagy mümkin ýa bilen oklar men onuň bilýän, men özüme de haýyş gelip gowuşdy. Şu arada bir gepleşik edip bir şoň şahsiýeti barada da birazrak durup geçden gurrun bersen diýip diýlen ýaly. Sebäbi ondan ýaly 20 ýyl geçen soň
Ýa-ni şo döwürde dowulan ýöne şo ýylda dowulan adamlar ýa-ni şu gün 20 ýaşly ýa-ni kämillik ýaşyna ýeten adamlar bolýar-da. O döwürdäki çağalaram o täk bodatlardan habarsyz. Ýöne soňky döwürlerde eşdiýärler da Sanjar waka diýip gaýtalanıp durulan soň eýlede beýlede. Onu şonu bileti gelýänler köp da. Indi Barış Şihmuradowyň şahsiýeti barada gurrun etmeli bolsa, Barış Şihmuradov edil şo wakan ýüňýany Türkmenistanyň daşary işler ministri wezipetini işläpdi 5 ýyl ýaly. 95-nji ýyldan 2000-nji ýyla çenli. Ştaýda şoň suratyny görýäňiz. Barış Şihmuradowyň özi 1949-njy ýylda Aşgabatda dowulan. On kakasyna Oradov Şihmuradov diýilýär. Men hem şoň kakasyny ýatlaýan käbagt şu zatlarym zerur bolýar. Sebäbi şol Sovet häkimiýeti darganynyň soň Sovet Soýuzy darganynyň soň Türkmenistanyny ýokary wezipe eýleýän käbir adamlaryň ene satasy şu Sovet döwründe ýokary wezipelerde ýa-da möhüm wezipelerde işlän adamlar bolup çykýar-da. Indi hemmesi bolanok elbetde bir kanun olaýaklyk däl ýöne şu Barış Şihmuradowa gedek gelenine bellemeli zatlar şoň kakasy Oradov Şihmuradov öz döwründe näştaýda şo barada gysgaçyk informasiýa we arxiv materialleri esasynda öz döwründe Sovet Soýuzynyň şo döwürdäki Sovet Soýuzynyň KGB-sini işlän näştaýda şoňa berilen çiýinler hem bar. 1936-njy ýylyň 20-nji iýununda SSR-iň KGB-siniň serjanty diýilen çiýin berilipdir. Näştaýda şol fermanyň nomery bar. Ondan soň 1940-njy ýylyň 17-nji maýynda SSR-iň KGB-siniň ýani Döwlet Howpsuzlyk Komitetiniň leytenant diýilen çiýin berilipdir. O baradaky näme kararyň fermanyň şu taýdyn ha nomery bar. Ondan wezipelerde näil wezipelerde işläpdir. Şol NKVD-ň şo döwürde KGB hem içeri işler ministrligi bir organ bolan, ýani 34-nji ýyldan 54-nji ýyla çenli aralykda. Oňa da NKVD diýilýän eken. NKVD diýmegem Narodny Komissariat Внутренних дел bolýar, orsçasy. Türkmençe içeri işler boýunça halk komissariaty diýilip adlandyrylýan eken. Ýani KGB bilen içeri işler ministrligi biriktirilip bir organ bolan. Olam şo döwürlerde gaýnansak da şo NKVD diýsen adamdan iýinni ýüşündirýän bir süngüni gagşadýan zatlar bir organdan bir hökmüne tanalan tebe NKVD şo döwürde adamlar iýdarlamak, siýasat garaýşy tehel bir ýemeden kada bolan garaýşdan tapawutlanýan adamlar ýanamak şolar iýdarlamak şolar tutsak etmek bilen meşgullanan organ. Ana şonda 1940-njy ýylda 3-nji şol NKVD-den 3-nji Türkmenistan boýunça Türkmenistanyň NKVD-siniň 3-nji bölüminiň naçalny bolan, şoň ýol başçysy bolan. Ondan wezipesinden boşadylypdyr. Soňam näme bolupdyr? Narodny komissar kontrolü Türkmenistana SSR diye. Türkmenistan SSR-iniň halk kontrollugy komissary wezipesini işläpdir. Halk kontrollu komissary diýmeklik, ministri diýmeklik. Şol halk kontrollugy ministri bolup işläpdir. Daňy şo ministrlik wezipesinde bolupdyr. Soňam şon ýaly indi men bunu näme üçin agdaýan? Tebe şo döwürde Gurbanly Berdimuhammedowyň kakatam şolar ýaly wezipelerde işlän adam Mälikuli Berdimuhammedow şu taýda Wikipediýada köp maglumatlar aýrylypdyr. Şu Gurbanly Berdimuhammedowyň kakasy barada. Ýöne şonu da gaýtaklaýan ýagdaýda baryna служил в воинской части Министерства внутренних дел СССР diye. Ýagny SSR-iň İçeri İşler Ministerliğinin harby bölümine gulluk eden ýa-da İçeri İşler Ministerligi diýmek polisiýa diýmek, ýagny milisiýa diýmek. Oňam harby bölüm barmyşyn. Şey diýmek näme aňladýar? KGB-ni aňladýar. Şu ýanky NKVD diýilýän zat aňladýar da. Şu öz döwründe ine şulam şu Gurbanly Berdimuhammedow hem kakasy şolar ýaly wezipede işlän. Şoň üçin men diýjek bolýan adam şu Sovet Soýuzy darganynyň soň onuň şolar ýaly adamlaryň çağalaram bir ýokary wezipelere eýe bolaýarlar-da, bir gaýramaýaklaň diýildi şolar ýaly. Ondan ne Sapar Klimov hem öz kakasyny ýatlanyna
Şo KK'nın NKVD'de işleyenligini aydanok da şo Bagşaga diýip şo ýaşuldy. Olam öz döwründe Barys Şyhmuradowyň KK'da ýa-ni Orad Şyhmuradow bilen ýakyn doguslygyna taçaklyk atnaşan. O arada Tapar Klimowň öz dili bilen aýdýa 20-nji ýylyň şol ýa-ni mart aprel aýlaryna Hanmurat Feýnif bilen bilelikde oturup eden gurrungyny öz maşgalaty barada gelip çykyşy barada gurrun edýär. Şolaň ýöreýte höhmet döşlügi bar. Şu adamlar onlar YouTube'da. Şo taýda öz dili bilen aýdýar. Men kakam Barys Şyhmuradowyň kakasy bilen ýakyn dostluk gatnaşygy ne bolan taçaklyk gatnaşykda bolan maşgala bolup gatnaşypdyrlar diýip. Bölüm ýöne ýerden bolanok sebäbi şolaň iki hem şo döwürde ýa-ni Tapar Klimowň kakasam NKVD işleyen Barys Şyhmuradowyň kakasy. Indi men bu zatlary ýa-ni ýene bir gedek gaýtalaýan şol käbir ýokary wezipelere eýe bolan, ýani garaşdyrlyk ýyllaryna ýokary wezipelere eýe bolan adamlar şol inatalary öz döwründe şo tabiat häkimiýeti ýyllaryna nirlerdedir bir ýerde NKVD, KGB'de ýa bir ministerlik wezipelerini işleyen adamlar çağalar bolup çykýar da. Ýöne hemmetler ýene gaýtalaýan ol bir kanuny laýyklykda däl ýöne käbirler şonu ýani. Indi Barys Şyhmuradowa gedek gelende de şonu ýaly bolup çykýar. Şonu ýaly bolup çykdy. Indi Barys Şyhmuradow 49-njy ýyl Aşgabatda doguldy diýdik da, ödem indi ejetine Maria Nikolaýewna diýýän ekenler, ejeti millet boýunça Ermeni, o kakasy ýa-ni oradagy türkmen, soňam 1900 ýa-ni indi 1966-njy ýylda orta mektebi gutorýa Barys Şyhmuradow Aşgabatda da Rus dilinde mektebi gutorýada 1971-nji ýylda şondan soň näme girýär? Moskwadaky Moskwaň Döwlet Uniwersitetine jurnalistika fakultetine girýärdi. 1971-nji ýylda tamamlaýar, 66-njy ýylda girip. Onuň öz hünäri boýunça, nätaty hünäri boýunça bir jurnalist. Şoň üçin şo öz döwründe jurnalistika urundan Barys Şyhmuradow işleýän, hususan şo döwürde Sovet Soýuzyna teatrikler neşir agentligi diýip bir zat bar. Agentство печати новости diýip APN diýip adlandyrylýar. Ana şol agentlikde jurnalist bolup işleýän 1971-nji ýyldan 86-njy ýyla çenli aralykda. Ýöne şol aralykda da jurnalistlik hünäri bilen bir wagtyň özünde käbir ilçihanalarda, şu Sovet Soýuzynyň ilçihanalaryna maslahatçy hem wezipesini ýerine ýetiripdir. Hususan minha şol SSR döwründe 1971-nji hem 92-nji ýyllar aralygynda SSR-iň Pakistanyň hem Hindistanyň ilçihanalaryna da maslahatçy konsultant bolup işläpdir. Ondan soň 1983-nji 86-njy ýyllarda şol işläp ýören döwründe ýa-ni gaýbana okumy günlük okumy şo taýda ýa-ni ministr SSR-iň daşary işler ministerliginiň ýanyna diplomatik akademiýa diýip okujagy we şonam tamamlandyr. Ondan şondan soň Sovet Soýuzy dargaýa şo döwürde şo işläp ýören döwründe bolan 1992-nji ýylda Niýazow buňa Türkmenistana gaýdyp gelmekligi çekliýip edýär. Ol Orsetde ýaşap ýördi o döwürlerde. Ýöne Türkmenistana dogulup Türkmenistana okanam bolsa. Ondan 1992-nji ýylda Niýazow oňa şo döwürde de Awda Kuliýew daşary işler ministri bolup işläp ýördi. 91-92 şol ýyllarda şonda Awda Kuliýewiň ornwasary bolýar 1992-nji ýylda gelip, ýani daşary işler ministri bolup işläp ýören Awda Kuliýewiň ornwasarylyk wezipesini alýar gönden Niýazow boly. Ondan soňam Awda Kuliýew 92-nji ýylda öz ardasy bilen işden çykyp Orsiýada gitdi Awdaga. Olam oňa sebäp bolan adam, şeýle görkeýin Awdaga. Oňa sebäp bolan adam Awda Kuliýewiň soň öz düşündirmegine görä Niýazow bilen hiç dil tapşyp bilmeýändir. Türkmenistanyň ötüş strategiýasy barada, daşary tiýasaty barada, içeri tiýasaty barada. Şoň üçin hem özüň şo Niýazow bilen işleşip bilmejekdigime diýip gözüm ýetip men Niýazow dursa men durup bilemok,
diýilen garaşdan uğralypam wezipeden çekilip soňam orsiýada gidýär. Sovet Soýuzy dargan döwründe o wagt orsiýatyň raýatlygyny almagam kyn näli. Sebäbi adamdan eline şol köýünde Sovet pasportu bardy. Şoň esasynda sen eger orsiýatda bir ýerde odul propiskada duran bolsaň, şoň esasynda sen orsiýatyň raýatlygyny alyp bilýärdiň. Şoň üçin şol mümkinçilikden peýdalanýar. Öz döwründe Boris Şykmuradow hem orsiýatyň raýatlygyny alan, Avda Kuliýew hem orsiýatyň raýatlygyny alan. Ondan soň Avda gidenden soň aradan bir näçe ýyl geçen soň 1995-nji ýylda Boris Şykmuradowyň özi Türkmenistanyň daşary işler ministri wezipesine geçýär. Şoňa Niýazow şonu belledi. Şo wezipede de 5 ýyl işledi. 2000-nji ýyly şeňi. Ýöne şol aralykda ýa-ni şol daşary işler ministri bir wagtyň hem daşary işler ministri wezipesinde boldy hem vice premier ýani Niýazow premier ministerlik wezipesine meýleýärdi bir wagtyň özünde. Edil şu wadyna Berdi Muhammedowyň eýleşýär. Hem prezident hem premier ministr. Şonda Boris Şykmuradow vice premier wezipesine meýledi. Onuň ödem ol vice premierlik wezipesem bir wagtyň özünde hem hukuk goraýjy, kanun goraýjy organyň üstünden serenjamlyk edýän vice premierlik hem beden terbiýe, sport meselelerine möhür için alyan vice premierlik. Indi men buňam näme üçin aýratyn şuňa ültü çekýän şo Boris Şykmuradow ýa-ni kanun goraýjy güýjülenji organyň üstünden hem serenjamlyk edýän vice premier bolan. Şo döwürlerde ýani o zanam 1994-95-nji ýyllarda edil ýa-ni daşary işler ministrligi wezipesine geçmeginiň edil öň ýany hem geçen döwründe bolýar da. 94-90 ýaş bolanda 90 ýaşda hem daşary işler ministri boldy ýöne. Şoň edil bolsa vice premierlik wezipesine eýelenni. Şol hukuk goraýjy organyň üstünden gödäwçilik edýän vice premier bolýar. Indi diýme onda şoň gödäwçilik aslında şo döwürde 94-95-96-njy ýyllarda Türkmenistanyň içinde iş alyp barýan Agdabirlik opozisiýon halk hereketiniň hem agdalary gadaplyýardy, iýdarlanýardy, soraga çekirilýärdi, içinde öldürilenler boldy, oňa da barar tädir. Şo zatlaryň üstünden gödäwçilik edip oturan Boris Şykmuradow bolan. Men şoňa aýratyn ünlü çekjek bolýan sebäbi şu Tanjar wakaty bilen baglanyşykly umumyň detallara, ýagdaýlara düşünjek bolsaň şu zatlaryň biz öwrenmeli kim bolan? Boris Şykmuradow, töwereginde adamlar kim bolan? Olaň maksady näme bolan? Häkimiýeti eýleýänlerine olar bir ütüşklat getirjekdilermi Türkmenistana, Türkmen jemgyýetine diýilen sorawlar ýa-da çykýar. Şo sorawyň jogabyny tapmak üçin ilki şol adamlaryň şahsiýetini de düşünmeli. Şol adamlaryň özleri näme derejede Niýazowdan tapawlandypdyrlar. Niýazowyň rejimine nähil gulluk edipdirler. Nähil goşgund goşupdyrlar, diktatoryň şahsiýet kulturyny öğretmekde. Soň näme bolupdyr? Men şoň üçin agda oturna şu Boris Şykmuradowyň şo döwürde eýelen şo wezipeleri eýelen döwründe nähil repressiýalar bolandygyny aýdyp otyň. Şoň gödäwçilik aslında. Üstesinde de daşary işler ministri bolan döwründe de daşarda iş alyp barýan, daşary ýurtlarda iş alyp barýan opozisiýonерler hem iýdarlanýardy. Esasen Avda Kuliýewiň tarapdarlaryny iýdarlaýardylar. Moskwada, Orsiýetde, başga ýurtlarda olar kim iýdarlaýar? Nähili organyň üstü bilen iýdarlanýar. Elbetde Türkmenistanyň ilçhanalarynyň, konsulluklarynyň üstü bilen iýdarlanýar. Şo taýdaky adamlaryň üstü bilen. Olaň işine kim gödäwçilik edýär? Şolaň işine de 1995-nji ýyldan başlap Boris Şykmuradow gödäwçilik edýärdi. Sebäbi ol daşary işler ministri. Daşary işler ministri diýmek sen hemme diplomatik edaralaryň üstünden ýol başçylyk edýän resmi ýol başçylyk edýän şenovnik. Demek şol repressiýalar hem şo iýdarlanýyklar hem Boris Şykmuradowyň gödäwçiligi aslynda alınıp barılan iýdarlaşyklar. Näme üçin eger Boris Şykmuradow şo döwürde şol atlara garşy bolan bolsa, aýdary Türkmenistanyň ýagdaýyny bir demokratiýa tarap özgerçek bolýan adamlar iýdarlanyp berler, türmäge atylyp berler, ýanylyp berler. Eger sen şol atlar bilen alalaşýan bolsaň, senem şolar bilen pikirdeş bolsaň, hakykatdan hem Niýazowyň diktator rejiminiň gitmegini isleýän bolsaň, Türkmenistanda ýagdaýyň bir gowluga tarap, bir erkinlige tarap özgörmegini isleýän bolsaň, näme üçin onu şonu amala aşyrjak bolup şo döwürde iş alyp baran adamlar iýdarlananyna sen diňe bir peýat kelçiligi bir döretmänsiň, üstüne de şoňa ýol başçylyk edipsiň gaýta, gödäwçilik edipsiň, şolaryň işini koordinirläpsiň.
Demek şo represi işine günden gün yol başçılık edip öz goşundun, goşupdun da. Demek eger öz wajdanın öňünde şo zatlaryň ýalňyşdygyny düşünýän bolsaň, ona aýdalyna awda kulyf özde gurunda şo zatlara, şol işlere goşulmajak bolup, niýadyň şahsiýet kultunyň döredilmegine ýardam etmejek bolup, şonam görüp, şoň dörep barýanlygyny, şoňam kem şoň şahsiýet kultunyň ösdürilýänligini görüp, şoň bilenem alalaşma özde gurunda 90-njy ýylda. De garaşdyrylyň başga ýyllarynda ardasyny berip gidýär. Näme onu şo ýurdun içinde näme beýleki ministerler şo görellerine eýermändirler. Gaýta şo niýadyň şo repressiw siýasatyny alyp götürip, şoňa da ýol başçylyk edip, onam koordinirläp, şeýdip gaýta oňa ýardam beripdirler. Şonu ne aýratyn bellemeli lan şu adamlar. Şolaň psikologiýasyna düşünmek üçin. Şol adamlar kim? Näde soň birdenike olar opozitsionerler boldular. Haýsy ýagdaýda boldy şolaň aglawaty? Ya wezipelerinden giderilenden soň ya ýa-ni biznesleri ellerinden alynan soň ya özlerine bir türme awatylma kopu awany urandan soň birden şolaň aglawaty şonu ýaly opozitsioner boldy. Ana şolaň diýerim, gynantakda takda ýene de Barış Şyhmuradov boldy. Indi onsoň bir aýtdyk, ýa-ni 2000-nji ýyla çende Daşary işler ministri bolup işletdik Barış Şyhmuradov. Ona 2000-nji ýylda niýat hony ýa-ni ministerlik wezipesinden aýyrýa-da Owganistan meselesi goýunça Türkmenistanyň bir ýürütüp wekili edip belleýär-de. Indi beýdimek näme diýmek? Ýuwaşlyk bilen Barış Şyhmuradowy gidirmek. Näme üçin? Niýadow özüňden bilýäňiz, Edilberdi Muhammedow şeňe diýýär, Niýadow aýratynam şo meselede, ýagny çögereginde kadrlar uzak saklamak meselesinde gaty çydamsızlyk görkezýär. Ýagny çekinýärdi. Haýsydyr bir adamyň uzagrak ýokary wezipede oturmagyny hiç atan islemeýärdi. Tebiäbi birden oňa awra ýartaýmasyn, birden çögeregini öz komandasyny ýigin aýmasyn, bir topor didip, ondan men bir aýagymyň aşagyny köp başlaýmasyn diýilen ýaly gorky bar. Niýadyň şoň üçin muddama çalyşyryp durýar. Adam işini başarýarmy, başaranokmy, oňa da hereden ok. Şonu köp oturtmaly ýaly. Ondan o döwürde näme? Häzirki döwürde islenlik çynonlukdan hem aýyp tapyp bilýän. Ödem ugurlugyna ýogul berýärdi. Ine öde guruna şoluna Gurwan Atajanow baş prokuror bolup işlendi. Bilýän eken şo edýän jenaýatçylyklaryny. Öz dili bilen aýdyp otyr niýadyň. Men ýa-saň duýduruş berdim buňa diýe. Men ýa-öň aýtdym saňa diýe. Men ýa-seň bir jaýyňa köşkün allyma ýyktyrdyma seň buron köşkün haram pul diýe. Entek wezipede işläp ýör kaşalatlar edipdir niýadyp bilýän eken. Ýöne wezipesinden kogonok ulonýa ýöne şoňa garşy kompromatlarym ýygnap öz seyfinde saklap oturýar. Ene bulaňam her birine garşy şolar ýaly aýyplamasy bar. Hatda Barış Şyhmuradowa garşy bar eken. Oňa da barar Barış Şyhmuradow öz döwründe soň bir näçe tany harby uçory satyp kiderine pul urmakda aýyplady. Diýmek niýady şo zatlarym öz döwründe bilýän eken. Wezipesinden gitmäk edipdir şonu. Ine niýadyň öz sözünden uraltak. Ýöne şonu şo wagtynda şol aýyplamany bildirip wezipesinden kowmany. Oturýar garaşýar da soň wagty gelende onuň şo ýanky teýpinden çykarýar da onuň aýyplamany bildirýär. Indi ýöne bu adamlarym oturjak, iňsoňky pursatyna şeýle oturjak ýöne niýadyp oturdanyk bolar. Niýadyp gullugam etjek. Niýadyň şahsiýet kulturyny mundan beýlegem şo döwürde ösdirjek bolan ýöne niýadyp bolar wezipesinde oturdanyk. Ondan olar näde käbirleri türmäge girip ýetişmäge kadar opozitsionerler bolýar. Ondan soň az wagtlyk ýan kaýtdyk Türkmenistanyň Owganistan goýunça wekili edip belletdik. Ondan o taýda da bir 7-8 aýaly işländen soň ondan ony ýa-ni 2000-nji ýylyň 2000-nji ýylyň başlarynda da 2001-nji ýylyň başlarynda da ony Türkmenistanyň Hatay goýunça ilçe edip beldi. Ýagny noýabryň mart aýyndan noýabra çen işletdi umumyň Barış Şyhmuradow ilçe bolup Türkmenistanyň Hataydaky ilçe bolup işledi. Mart aýyndan noýabra çen 2001-nji ýylyň soňam Niýadow ony ýerine çagyrýar. Indi şol ilçe bolup işläp beren adamlary Niýadow ýerine çagyrdan näme anlaýar? Diýmek teni peteldip peteldip ilçe edip belleýän bolar soňam teni bir ýeri köşke çagyrýan bolsa, diýmek onda sana bir çäre görjek bolýar ýene-de. Ondan Barış Şyhmuradowyň öz dili bilen aýtmagyna görä şo döwürde oňa öz ýeginleşler, tanyşlary duýdurup durlar, sen gelseň seni türmäge basýar diýip.
Şoň üçin şo taýda şol göni Hataýdan Orsiýede gaýdýada 2001-nji ýylyň 1-nji noýabryna özüniň Niýazowyň rejimine garşy opozisiýa geçýändigini elan etdi. Ondan Moskwa gelip özüniň opozitsioner hökmünde, ýagny Niýazowyň rejimine garşy opozisiýa geçýändigi hakyndaky eden ilkinji resmi beýanatyna, ol beýanatam 2001-nji ýylyň 1-nji noýabryna edildi, şonam internet saytlaryna ýaýratdy. Şonda Barış Şeýhumadowyň şol ýüzlenmesine ine şeýle diýilýär. Men häzir şurada bir ikinji ekran açyp şu edip taýýarlap goýan käbir belliklem bar, şolara men seretmeli bolýan. Ya birden sitatalar bar da. Ana şoň eden çykyşynda ýüzlenmesiniň tekstinden bir bölek ine şeýle diýilýär. Шейхмурадов айдия: туркмены, наверное, самый терпеливый народ в мире, но и в нем сегодня формировано демократическое народное движение, готовое конструктивно и на демократической платформе оппонировать режиму Ниязова. Многие из нас, в том числе и я лично, не снимают с себя ответственности за то, что определенный период времени были втянуты в порочную практику управления страной и вольно или невольно способствовали процветанию культа Niýazowa. Indi türkmençe okap bereýin. Türkmenleriň dünýäde iň tabyrly halk bolmagda mümkin. Ýöne şuňky gün şol halkyň içinde de Niýazowyň rejimine garşy konstruktiw we demokratik esasda görüşmäge taýýar demokratik halk hereket edýärdi. Bizim köpüýmiz şol sanda meniň hut özümem belli bir wagtyň dowamynda ýurda dolandyrmagyň adam kärçiliksiz usulyna goşulşandygymy hemde Niýazowyň şahsiýet kulturynyň ösmegine meýil etýin ýa-da mejburi ýagdaýda ýardam edendigimiz üçin jogapkärçiligi öz üstümizden aýyrmaýar diýip günäsini boyuna alýan ýaly bellek geçýärdi. Şuňa şonu iň bolmanda şolar ýaly Niýazowyň şahsiýet kulturynyň ösmegine meýil etýin ýa-da mejburi ýagdaýda ýardam etdik diýip şonu boyuna alan üçin iň bolmanda şoňa da sawursyny aýtmaly. Onuň şol beýanatynyň ýa-da bilenem elan edilen zatlaryň birem, ýa-ni Türkmenistanyň halk demokratik hereketi ady bilen, ýa-ni Народного демократического движения Türkmenistana NDDT diýilen hereketiň döredilýändigi hakynda edilen beýanat boldy. Oňa da Barış Şeýhumadowyň özi ýolbaşçylyk edip başlady. Şolar ýaly opozisiýon halk hereketiň hereketi. Indi Niýazowyň hökümeti diýse reaksiýa bildirdi. Niýazow seyfinden çykarypdyr. Barış Şeýhumadow üçin taýýarlap goýan şol aýplamalaryny. Ýagny Barış Şeýhumadow şol Hataýdan gaýtman, Hataýda şol ilçilik wezipesini çaşlap Moskwa gaýtman, Türkmenistana baran bolsa, ona bildiriljek aýplamalar ne şol eken, Niýazowyň seyfinden çykaran materiallar. Ýagny Şeýhumadow vice-premier hem daşary işler ministri bolup işlendi öwründe. Indi bu Niýazowyň bildiren aýplamasy, ýagny baş prokuraturaň bildiren aýplamasy. Dogrumy, dogru dälmi onu barlap görmäge biziň ýagdaýymyz ýok. Ýöne şol döwürde Barış Şeýhumadowyň golu bilen Orsiýedeň käbir harby kampaniýalaryna Türkmenistana degişli 17 ýa-ni bagyşlaň Türkmenistana degişli 5 sany Su-17 kasymly harby uçur satylypdyr. Ondan 9000 sany Kalaşnikov awtomaty satylypdyr. 1.500.000 töweregi ok satylypdyr. Ondan daşaram avtomobil, Toyota kasymly avtomobil 11 saat satylypdyr. Ýa-ni Land Cruise Toyota 11 satylypdyr. Ýene de bir Toyota Carina satylypdyr. Oň ýerik satylan belli däl, ýönkü ýaňky uçurlar, harby uçurlar ortaýda satylanmyş, awtomatlar hem ortaýda satylanmyş. Medisina enjamlaryň enjamy $92.000 medisina enjamlar satylypdyr.
Hem dermanlar satılıptır daşary ýurda. Barış Imperatif'in golü bilen ondan daşaram harwy eşikler, ýegin eşikleň bahaty $201.000 durýan harwy ýegin eşikler satılıpdyr. Umuman niýe Barış Imperatif'in şo tewdadan galanan giýirdejeti diňe ýöne uçorlaň satylmagyndan giýirdejeti $25 milyon gowrak dil pasaplanýardy. Diňe şol 5 tane harby uçoruň bahasy diýer. Ne şolar ýaly aýplama bildirdi. Baş prokuratura var onam gaziýet jurnallarda da ýerleşdirdiler, telewizionyada da berdiler. Barış Imperatif elbetde bunu inkar etdi. Awa. Ýöne soň Barış Imperatif bilen bile şol Aşgabatda baryp ýanky şol dilluşuga gatnaşan daşary ýurt raýatlarynyň biri bolan jurnalist Leonid Komarovski men niýe şo nakladylary gördüm diýe gözüm bilen oňa şo döwürde kitap ýazdyrdylar da Niýazowyň rejimi gaýtmaka. Şoň şert bilenem ony Leonid Komarovski Amerikan raýaty bolan soň onu boşatmaga mejbur boldy. Ýöne şol 5 ay oturdy izolyatorda. Şonda da diýe maňa kitap ýazdyrdylar, şonda bir giden dokumentlerim öňümde goýdular diýe, ýani şu materiallaryň şol ýazjak kitabyňa sallyp. Şoň şimdi men ýanky edilen feowda barda, ýarag feowdasy barda, feowdasy barda hem dokumentleri seretdim, möhürler bilen, gollar bilen niýe şo taýda duranyny gördüm. Hakykatdan ham satylypdyr diýe, ýöne resmi satylypdyr diýe, ýani giýirdeçi hamala Barış Imperatif'in kiýsetine gitmändirdi. Döwletiň büdjetine gidipdir diýeni. Olana Leonid Komarovskiň tasdiklemeli. Ýöne niýat faýda ýok, şondan bir de bir köpügem döwletiň büdjetine gelmedi diýe. Ine bulam ne şolar ýaly aýplamaň bir. Ine ondan soň şol Barış Imperatif'in opozisiýa geçendigini elan edenin badyna ondan ona Moskwada ýaşaýp ýör. Moskwada onuň propiskasy bar eken. Şurada da pasport meselesi var da, pasport meselesinde şu köne Sovet pasportunu çalışmanlar Türkmenistanyň pasportuna. O ýöne o döwürde 2000-nji ýyla çenli şonu üýtmetmän ýönkü köne pasportunu ulanyp ýörenler bardy. Ýöne o taýda näme edilýärdi? İçine möhür basylýardy. Iň soňky sahypasyna, şu pasportyň köne Sovet pasportunyň iň soňky sahypasyna möhür basylýardy. Şu Türkmenistanyň raýaty diýip. Onuň daşary işler ministrligine bastyrylýar, ýa ilçihana bastyrylýar. Barış Imperatif'in özi şol soň belli bolşuna görä da ýaşyl pasport almandyr da Türkmenistanyň. O meselede bararsın, näme üçin şu pasport näme gerek boldy Türkmenistanyň ýaşyl pasport eger Türkmenistanyň raýaty bolsa, onda ýaşyl pasport bolmaly. Ýöne Barış Imperatif şol minister wezipesinde işleýändigine de garamadan soň belli bolşuna görä şol köne Sovet pasportuny götürip gelipdir, ödem Moskwada da propiskasy bolupdyr diýär da. Şon ýaly tarapdary bar. Ondan şoň şol dawa ýüze çykýardy, jedel ýüze çykýardy. Türkmenistanyň raýatymy ýa Urfiýeň raýatymy diýip. Onuň şo meselede de ýanky ýaly mesele ýüze çykýar. Barış Imperatif şol hakykatynda türkmeniň pasportuny almandyr, ýöne Türkmenistanyň daşary işler ministri bolum işläpdir diýilen, ana şol ýaly, şolar ýaly fakt ýüze çykýar. Indi soň ýanky opozisiýa geçendigini elan eden wadyna elbetde buňa jurnalistler ýüz tutup başlaýarlar. Ýanky bir giden soraglar bilen. Ondan şolaň içinde ilkinji nowatda Barış Imperatif'dan interview alan Orfiýetli habar feriştelerinden birim. Näştaýda? Häzir aýdaly. Oňa da barar, ýanky izvestiýa gaziýeti boldy, soň ýanky birazcık durun, ştaýda men seretmeli bolýan dokumentlere. Onuň Еврейже сегодня diýilen bir jurnal bar, Orfiýetde neşir edilýän. Немецкая волна, ýa-ni nemis tolkun radiosundan ondan interview alypdyrlar. Onuň Время новостей diýip Orfiýetiň esasy meşhur gaziýetlerinden biri bar. Anta olar gazyklanlar ýa-da näme sizden Niýazowyň döwründe, sizden Niýazowyň şahsiýet kulturyny ösdürilmegine ýardym etdiňiz. Indi siz şoňa näme jogap berjek diýilen ýaly soraglar bolýar da, olam elbetde
kanuny sorawlar. Hawa. Ondan indi ştaýdan aýdaly ilkinjilen biri bolup şondan interwiw alan gazetleň biri, jurnallaň biri, neşirleň biri Еврейже сегодня diýär, dekabryň başynda 2001-nji ýylyň dekabryň başynda hökümetdeşlik geçirýärde sora berýärde. Как же вы тогда работали с Ниязовым столько лет? Вы же занимали ряд важных постов в туркменском правительстве. Вы Sizde ne adı bunu diye şu Niyazov'un Alpariyan diktatörlük siyasetine karşı olan olsanız sizde ne şunça yıllar ne adı bu Niyazov'un diye rejimine hükümetine bir neçe mühim vazifeleri ele oturdunuz diye de. Ondan şu tayda ne cevap veriyor? Борис Шимбрадов, вы знаете, я всегда был диссидентом в окружении Ниязова и часто выступал с позиции оппонента. Madama diye Niyazov'un diye çok nemesine giriyen yakın kurşağına giriyen adamdan içinde men diye dissident pikirli adamdım diye yani opozisyon pikirli adamdım ödem diye köplenç diye şu Niyazov'un opponenti hükmüne bir karşıda şu hükmüne söyleydim diye de. И все, что мне осталось от этих лет, это истоптанная обувь, причем истоптанная сверху. Всякий раз, когда я пытался поднять тот или иной вопрос на заседании правительства, коллеги, сидящие справа и слева, давили меня на ноги и просили молчать. Мен ya şoda urda şo ýyllaryň dowamynda men bar gazanandadım diýä, men diýe dep bilenen kuşum boldy diýä. Olam ödem diýe üstünden dep bilenen diýä. Onam näil düşünür ya, men her gedek diýä, Niýazowyň geçirýän ýygnaklaryna diýä, hökümet ýygnaklaryna Niýazowa garşy çykyş etjek bolamda bir söz söýläp başlamda diýä. Men diýä sağ tarapymda, çep tarapymda oturan men kärdeşlem diýä, men aýamyň üstüne basýadylar diýä da men köşeşdirmek üçin. On barlap bolanok da hakykatdan hem şeýle bolup durmy, bolmandyrmy? Bu indi Şeyh Murat öýtdi da. Özüni şol hökümetiň içindäki bir opozisiýa, Niýazowa garşy näýlemde biratlar etjek bolan adam hökmüne görkezjek bolýar da. Я всё-таки верил, что можно разбудить Ниязова, повлиять на него, отговорить хотя бы от самых опасных шагов. Меня şolatlara da garamadan men barbyr diýä Niýazowda diýä bir näýlim bir adamçylyk duýgusyny oýurma. Ya da şoň diýä şon niýe erbet ädimlerden niýe huply ädimlerden saklamaga diýä arplerin öýdüp diýä umid etdim şo ýerleň dowamında. No, к сожалению, всё оказалось безуспешным. Но кайнатакта diýä бар diye bu edilen tagallalar diye şoğsuz oldu diye. Теперь я понял, что добиться этих целей практически невозможно diye. Ne gözüm yetti diye. Şu bizim umid edenden atlanmalar yetmekliğin diye şolu tuğululen mümkün değerliğine diye. Ne olam ne ayıl oluyor? Yine de gaytalayanlar. Niýazov onu wezipesinden peteldi bilşedip belli ýa-da onu çağırıp türmäge basacak bolýar. Oňa da soň Şeyh Muradyň ödemaýdy ýa. Maňa habar geldi diýä, gelime Aşgabatda gelýärdiň basýar diýip, ondan men gaýtmaly boldum diýä. Indi şu opozisiýa bir aňly düşünjelik bolýan hakykatdan halka peýda edeýän opozisiýa geçmeklik bolýarmy Niýazowa garşy? Ya da öz ýa-ki orfilini aýtsak şkurany deriňi ýa öz janyny halak etmek üçin mecburi ýa-da opozisiýoner bolmak bolýarmy? Zor aýakdan başlyk bolan ilşeýal bir spektakl bardy tabiatda hökümet ýyllarynda. Şonu ýa zor aýakdan bir opozisiýoner bolmak. Şunu ýa jogap berýär da, ondan ýene de şol gowulýan meselelerini birem, şol sizin döwrüňizde opozisiýada ýa-ki batyş görkezildi. Opozisiýa wekilleri eýdarlanly, türmäge basylyny onlar ýa soraglaryň berilýär da. Ýöne gaýnansak da şolar ýa soraglary jogap bermekden indi men ýadyma düşýär, soň geçirilen joňulen Şeyh Muradow bilen geçirilen hökümetdeşlikleri öwrenip görýän men özüm şo döwürde gydyklandyrýar da. Şu nähil jogap berer kaýna şolar ýa sorag berilen. Sen döwrüňde şunça adamlar tutsak edildi. Şunça adamlar repressiýa war edildi. Plan öldürli. Sen şoňa nähil jogap berýän diýilende, nähil jogap berer ka diýip men şo ýerlak görýärdim da, gydyklanıp görýärdim muny.
jogap ýokdy, gatşýady, eýle-eýledi. Namysal üçin şu iň esasy gatşýan meseleleriniň biri 1994-nji ýylda intek şol ýanky vice-premierlik wezipesinde güýjlonjy organyň üstünden Şyh Muradowyň vice-premierlik edýän döwründe Türkmenistanyň içinde gowlalyň tudurmak üçin ýürüte Abdukuliň Topar tarapyndan adam berilýär. 1994-nji ýylyň 28-nji oktýabrynda. Edil ýanky ýene gaýtalýan şol Şyh Muradowyň şol güýjlonjy organlaryň üstünden serenjamlyk edýän döwründe vice-premier hökmünde şonu Muhammeduli Aýmuradow hem Hoşaly Garaýew tipiniň iki tane ýylleşimiz Moskwadan Türkmenistana ýola düşýär. Ýöne Daşkendiň üstünden ýola düşýär. Olar hem şo Daşkende baranlaryna eýem Türkmenistanyň şo döwürdäki Milli Howpsuzlyk Gurulugynyň işgärleri hem Daşkentde garaşyp oturan ekenler. Hemem öýdi işlerini Özbegistanyň howpsuzlyk guruluklary bilen koordinirläp, şonu tutýarlar, ikisini hem de Daşkentden maşyna mindirip ýükläp güýç bilen alyp gaýdýarlar. 28-nji oktyabr 1994-nji ýyl. Şonda Muhammeduli Aýmuradowyň 48 ýaşy bardy, ýaşynda da Hoşaly Garaýew 37 ýaşly ýaş adamdy da. Ikisini hem alyp gaýdýarlar da, tamam. Buran boynuny düwdüt agdarşygyny amala aşyrmak, synanşygyny aýplama ýükleýär buran boynuny. Hem diýat öldürjek bolmak nemesem içinde synanşygy. Hoşaly Garaýew şonda 12 ýyl türme tutsagylyk berildi. Muhammeduli Aýmuradowa da 15 ýyl türme tutsagylyk berildi. Netijede de aradan indi şol 94-nji ýylyň gurulmagy diýat oktýabryň. Ýa 95-nji ýylyň ýalňyşmaýan bolsam, şo ýanwarynda ýam höküm çykaryldy da. Onuň aradan bary ýok 4 ýyl geçen soň 1999-njy ýylda Hoşaly Garaýew 42 ýaşynda türmede aradan çykdy. Gümürtük ýagdaýlarda. Gümürtük ýagdaýlarda öldüren bolmaly, ony düşünükli da. Muhammeduli Aýmuradow doly möhletini oturup 10 ýaşynda oturup 2009-njy ýylda türmeden çykdy. Ýöne ulak ýaşamady, aradan 5 ýyl geçen soň 2014-nji ýylyň 12-nji noýabrynda da tahir boldy, aradan çykdy 68 ýaşynyň içinde. Indi şol adamlar opozisiýa wekilleri tutsak edilenler, repressiýa edip edilen, türmäde kılanlar. Şolanam Hoşaly Garaýew öldürilenler türmede. Şo wagt Barış Şyh Muradow minister bolup oturýar. Şolar tutsak edilen döwründe de vice-premier hökmünde güýjlonjy organyň üstüne serenjamlyk edip oturýar. Mehkemesiniň üstünden hem, ýani o wagt KNB diýip atlanýar, Komitet Nasionalny Bedepaýat. Howpsuzlyk komiteti. Şoň üstünden hem gödäwçilik edip oturýar. MBD-niň üstünden hem Içeri işler ministrliginiň üstünden hem gödäwçilik edip oturýar. Prokuraturaň üstünden hem gödäwçilik edip oturýar. Ýöne şol atlary ýol berdi. Indi sen niýe alyp garşy boldyň? Sen şolara bel nädipdir bir zat edip oňa bir adrak olara bir türme möhletini berjekmi? Ýa şolar aklajak bir nähilde bir hereket etjekmi? Ýa olar ýalyar gaýta Moskwada gedip beren ýankylan egindeşlerini Muradow Senew bilen Halmraýew hem Abdukuliýew hem deportasiýa ediň diýip zaпрос urady. Yankı talab uğradı ya. Şu aşnamı uğradı ya. Ona uğradı yanam yine de Barış Şyh Muradow. Yani o taraftanam şoňa şu Barış Şyh Muradow'dan haýşyň gelenligi hakynda şu taýda bir men size häzir bir neme bar kodaýyn. Bir dokument bar kodaýyn. Şu haýş baradaky. Şonu tasdiklayan şular ýaly bir dokument bar. Ene 1998-nji ýylda Türkmenistanyň döwlet syýasaty we insan hukuklary diýip Vitaliy Ponomaryow hem Mitrohin şol memorial jemgyýetiniň memorial toporunyň insan hukuklary gorujy memorial toporunyň ýörüýte bir hasabaty çykdy. Şu 98-98-nji ýyllar aralygyndaky hem Türkmenistan döwlet syýasaty hem şu Türkmenistanyň insan hukuklarynyň ýagdaýyna syn berip. Şu taýda da şoňam 29-njy sahypasynda şu Barış Şyh Muradow'dan gelen haýyşnama hakynda da gurrun edilýär.
Ni şo taýda näme aýplama bildirýärler? Помимо заявлений о подготовке оппозиции террористического акта, в письме утверждалось, что Мухаммедкулы Аймурадов и Авдукулиев присвоили себе $300 тысяч государственных средств. Indi diýär ýaňky diýär terrorçylykly hereketten daşaram diýär Avdukuliýew bilen Muhammeduly Aýmuradov diýär Türkmenistanyň hökümetine degişli $300.000 öz kiselerine uranlyk hakyna aýplama bildirilýär diýär. Şo ol haýşam ýanky indi Şeyh Muradowdan gelýär. Ondan 23 ноября 1994 года информация о присвоении Аймурадовым $300 тысяч была со ссылкой на туркменского вице-премьера Бориса Шейхмурадова, опубликована в российской литературной газете. Şu aradaki ayplaman tekstim Boris Şeyhmuradov'a talgylanyp alınan yankı maglumatın tekstim diye Ortaýadyň literaturna gazetesinde 23. noýabrda 1994 ýylyň 23. noýabrynda çap edilýär. Согласно тексту письма, Мухаммедкулы Аймурадов заключил контракт с Министерством сельского хозяйства Туркменистана на приобретение нефти для этой страны с перечислением московской фирме «Нафтосиб» 2 миллиарда рублей. Indi şol ýanky tekste göre Boris Şeyhmuradowdan gelen şol aýplaýjy tekste göre olam aýplama Avdukuliýew bilen Muhammeduly Aýmuradow'a bildirilýär. Yani bular bir terrorçylykly işte günäkär üstesine de Türkmenistanyň pulunu alypdyrlar. Indi şo taýda näme diýilýär, anyk näme diýilýär? Hamala şo Şeyh Muradowyň aýtmagyna görä, şonda bildiren aýplamasyna görä, Muhammeduly Aýmuradow diýär Türkmenistanyň Owoçuluk ministrligi bilen Newit Sewdasy barada şertnama baglaşypdyr. Arada rol bolup ýa-ni çykyş edýärdi, Muhammeduly Aýmuradow diýilýän. O şertnamada diýär Moskwadaky Naftosib diýilýän bir firma bilen baglaşýar. Onam o puluny näme üçin töleýär? Türkmenistanyň Owoçuluk ministrligi 2 milyard rubl, şo döwürde 2 milyard rubl möçberine pul töläpmişin. Indi biz oňa da barýar 2 milyard rubl o döwürde 2,5 milyon dollar tögörüyor bolýar. Rubulla töläpdirler, Türkmenistan töleýär. Ortaýatdan newit almak üçin töleýär. Ortaýatdan newit almak üçin hamala Türkmenistanyň öz newiti ýeten okmuşyny öndürýän newiti öz hajatlary üçin şoň üçin indi ortaýat bilen ýöne ortaýat bilen tögda alalaşyny balaşýan, newit almak üçin alalaşyk balaşýan newit ministrligi diýil, aslynda newit ministrligi balaşmaly. Ýöne Owoçuluk ministrligi balaşypmyş. Şoňa da araçylyk bolup Muhammeduly Aýmuradow ýanky görgüli şo Taşkentde tutsak edilip akedilen Muhammeduly Aýmuradow şo taýda araçylyk bolup çykyş edipmiş. Şol ýanky Naftosib diýen firma bilen o Türkmenistan Owoçuluk ministrleriniň arasynda. Ondan şo pulam geçirilipdir. Indi şo pul Naftosib diýilen firmaň tasabyna geçirilendir. Ýöne şoň diýä $300.000 möçberini diýä soňunda Muhammeduly Aýmuradow bilen Avdukuliýew kisesini urup diýip Boris Şeyhmuradov aýplama bildirip hat gönderýär. Yani prokuratura, Ortaýadyň prokuraturasy. Indi neft поставлена не было. Neft gelmedi diýär Türkmenistana. Деньги в апреле 94-го были частично возвращены. Şol tölenen pulun belli bir bölegi diýär. Belegi 1994 ýylyň aprelinde Türkmenistana gaýtarylyp berildi. Однако $302 тысячи были присвоены Аймурадовым и Кулиевым. Ýöne diýär şo pulun $302.000 diýär şo pulun ujundan. Aýmuradov bilen hem Kuliev tarapyndan öz atlaryna geçirildi diýär. Ne gadatlady? Indi şu taýda şo ne derejede şu bildirilýän aýyplama dogry ka hakykatdan hem ortaýada şonça pul geçirilipdirmi? Newit üçin. Bana biz nereden bilýär? Geçirilipdir. Ýöne Avdukuliýew bilen şo ýanky Muhammeduly Aýmuradowyň şo pulu alanlygy entäktude edilen o. Ýöne ortaýada geçirilen. Onuň biz nereden bilýär? Onu biz Tapar Klymowyň
2020-nji ýylyň 9-njy dekabrynda eden çykyşyndan bilýär. O gepleşip şu adam duran bolmaly, durmasa men kompýuterimde de bar ol. O gepleşiň ady diktator we diktatura garşy nädip görüşmeli diýip atlandyrylýar. Şo gepleşigiň 24-nji mundundan başlap Tapar Klimov şol pully mesele barada Orsiýete Owolçylyk ministrliginden, Türkmenistan Owolçylyk ministrligine geçirilen pul barada öýdi boyun alýar. Onam öýdi geçiripdir. Şo ýanky ugurluk puly Tapar Klimov şo Owolçylyk ministrliginiň ornunbasary bolup işläp beren döwründe şonu geçirýär. Endi gelin şol Tapar Klimowyň şol gurrun beren şo bölegini men tekste geçirdim ine şonu diňläliň ine men size okap bereýin. Şo döwürde endi ýanky gurrun edilýän döwürde Tapar Klimov ýadyňyzda bolsa 92-nji 94-nji ýyllar aralygynda ministr bolup işlän, ministriň ornunbasary bolup işlän. Ine şo döwürüň gurrun edýär. Şo döwürde diýär çärjüň neft zawodyna neft ýetenokdy. Newit barmaly ýerine barman bir ýerlere aktyrylýardy. Şoňa newit alyp bermek üçin Owolçylyk ministrligi bilen şertnama baglaşyldy. Men şonu pul geçirdim. Teredim öz dili bilen aýdýar Tapar Klimov. Men şonu pul geçirdim, orsun pul bilen geçirdim diýär. Ana ýanky Şeyh Muradow hagam şol görkezýän men orsun pul bilen geçiripdir. Dollar bilenem däl, başga dat bilenem däl, orsun pul bilen geçirilipdir. Dollarda 2,5 milyondan gowrak pul bolýar diýär. Şeyh Muradow 2 milyar rubl ya da diýmek şol 2 milyar rubl onu şo döwürde Tapar Klimowyň aýtmagyna görä 2,5 milyondan gowrak pul berýän eken. Şoňa gatnaşan iş adamlarynyň atlaryny aýtmaly bolsa, olardan birine Melik Çarif diýerdiler. Ol KGB-niň agenty eken. 100% şeýle bolup çykdy. Hakykatdan Melik Çarif diýilen adam, ol KGB-de işleýän adam. Abdukuliýewiň anamyna girip şo taýda Moskwada Abdukuliýewiň toporly hyzmatdaşlyk edip başlaýar. Onuň maksady näme eken? Şo ara durur bolup bir zat edip Abdukuliýewi günäl etmek. Abdukuliýew nähildir bir erwedi işlere çekmekde, soňam o baradaky maglumaty ýadyga getirmekde. Bir zat edip Abdukuliýew jenaze jogap berişine çekmek sebäbi ýanka ismi diýil Abdukuliýew 92-nji ýylda Daşary işler ministrligi wezipetine gidenden soň ol ýadyga garşy opozisiýa geçdi-de. Tögürüne adam toplap başladı. Melik Çarif hem şol ýadyň agentleriniň biri bolmaly. Indi o diýär indi buny Tapar Klimov soň bilip galýar-da. O diýär 100% şeýle bolup çykdy diýär. Da ýa-ni şo Melik Çarif diýär. Ondan onuň partnýorlary bardy. Birine Badarov diýerdiler. Ol zampret ýagny kabinet ministriniň ornunbasary bolan. Üçüncüde kim diýip sorasaňyz, üçüncüde Abdukuliýew bolupdy. Üç adam maňa diýär näme çykdy diýär da. Sibiýada çykdy. Men bilen şo mesele barada habarlaşdy, ýene şunu edelim diýip diýär da. Sen pul geçir. O opozisiýa haýyr üçin bolýar. Bilen size aňyr bärden newit bereli ýa-da newit berem dokmy ol bir schema da newit gelen ogyň soňunda. Newit gelmesine gelen ortaýetden hiç ýyly. Ýöne şo newit üçin nip pul geçir diýär da. Bilen bolýar diýär. Tapar Klimov. Oýam newit gaz ministrligi geçirmeli. Men ýene de aýdýan newit gaz feodal bilen baglanşyk meseleler newit gaz ministrligi tarapyndan çözülmeli. Bu taýda Owolçylyk ministrligi goşulýar. Näme üçin sebäbi Tapar Klimowyň şo wagt mümkinçiligi we şolar ýaly ýanky manipulasiýalar, mahinasiýalar amal aşyrmak üçin. Ondan bilay diýär, ondan olar diýär awdagany öňe sürüp geldiler diýär. Ondan naşy 3 tane biznesmen men bilen şertnama baglaşdylar. Awdaga da maňa kömek etçilere diýip geldi diýär. Ol ýa biz Moskwada Türkmenistan fondu diýip fond töretdik diýdi. Hakykatdan Moskwada şol Türkmenistan fondu diýen at bilen opozisiýa bir guramat töredildi. Fond diýip atlandyrylsa da bir pul toplap oturan fond däl bir opozisiýa gurama. Ondan ol wagtlarda hiç ýyl opozisiýa diýilen zat ýokdy diýär. Ýöne hiç ýyl gep ruňam ýokdy. Ondan biz diýär şo kontrakta gol çekişdik. Gol çekimizde de ýödara guruluşdyk. Sebäbi newit biziň Owolçylyk ministrligimizde degişli zat däldi. Görýän, newit diýen newit gaz meselesi Owolçylyk ministrligine degişli. Ol işler newit gaz ministrliginiň üstü bilen edilmeli. Ýöne ol puly beýlekler geçirip bilen okdy. Biz bolsa o puly geçirip bilýärdik. Ne sonra gündi. O näme üçin newit gaz ministrligi Türkmenistana newit yetmeýän bolsa şo newitiň pulunu töläp ortaýetden alyp bilenok ýa başga ýurtdan alyp bilenok.
Näme üçin sen geçirip bilýän? Şu soraňam jogaby eden gyzyklyna men düşünemok. Näme üçin safarklyň eline şo mümkinçilik bar eken orunwatar bolup oturýar edem o bozuluk ministeriniň. Ýöne biz şonu geçirip bilýärdik diýen. Ondan biziň diýä şolar ýa mümkinçiligimiz bardy. O düşünükli zat diýmek onda siz şo uğurluk ministriň özi bilen bileleşip uğurluk edip bilýän eken şondan dilleşip ýola goýupdyrlar, ýani şu pulu geçirmäge. Şonda biz diýär şu işi hiç kime aýtmaly däl, bu gilliň bolmaly diýip diýär elgeşip. Alalaşdyk welin. Şondan bir az wagt geçen soň meni işden aýyrdylar. İşden aýrylan günümiň ertesi meni KGB'niň başlygy Sapar Teýidif öz kabinetine çagyrdy. Onuň birinji görkezden zady ýanky gol şeklen kagaz boldy. O kagazyň bir tarapynyň kopýasy şu wagtda men sanlygymda bar. Onu men soň bir gün tide görkezlerim niýe Sapar Teýidif. Şol hiç kime aýtmaly däl diýen kagazymyzy diýär Sapar Teýidif meniň ýüzüme bastdy diýär. Ol şu sen goluňmy diýip sorady. Menim hawga men golum diýdim. Biz bular ýaly golu käň şekliýat hojaly üçin gerek diýdim. Bu işin aňyrtyndakylar meni opozisiýany maliýeleşdirýän adam hökmünde görkezipdirler diýär Sapar Teýidif. Ýokarda oturan Baba Kuliýew prezident Niýazow ýaly ýol başçylarymy da şular ýaly daklad edipdirler. Ondan diýilýän adamyn bulara pulny geçirýär, aňarda da Türkmenistanyň hökümetini agdarmak üçin proýekt çekýärler. Plan ýerde duşupdyrlar. Indi deret Sapar Teýidif o taýda diýär men opozisiýa üçin iş edemok diýär da. Bular maňa diýär opozisiýa goşulşupdyň. Sen opozisiýany maliýeleşdirýän diýip aýplama bildirýärler diýär. Şol buratymy ödemay diýär men niýe opozisiýa üçin niýe pul geçiremok diýär. Diýmek ol näme üçin, näme maksat bilen geçiripdir? Diýmek onu opozisiýa üçin geçirmeýändir de ödüp geçirek etdiň ödü üçin bir ýerde ýygyşyryp goýjak o pulu ortaýetde. Tamam baryp aljakdyr da onu. Onuň diýär ana bula pul geçirýär, aňarda da Türkmenistanyň hökümetini agdarmak üçin proýekt çekýärler. Plan ýerde duşupdyrlar. Sapar Teýidifiň orazatly dogonam bar diýilen ýaly zatlar diýär, diýär da. Bizim dogonlarymyzyň içinde de iki sany Oraz atlysy bar. Biriniň ady Oraz Mehmet, beýlekiniň ady adam Oraz Muhammed. Şo döwürde olardan biri hakykatdan Moskwada ýaşaýardy, ödem hakykatdan odalky KGB-şnikdi. Ýanky şol Oradyklyň şo KGB-şnik diýilýäni bilen men Azatlyk radiosynda da bilişledim, men öz adamdan aýdyp oturýarym da. Hakykatdan ol adam gizläp oturanokdy, özlegürinde KGB-de işläpdir. Ortaýedim ýanky SSR-iň şo döwürdäki SSR-iň Owganistanyň Kabullaky ilçihanasynda da maslahatçy hökmünde oturan bolupdyr. Ýöne şonda adam diýär biz KGB-niň roluny ýerine ýetirýärdik, razvedka maglumatlary toplaýardyk diýip gözi gurrun berýärdi da şo pahyr, olam pahyr boldy. Onu diýär, ne şun gurrun diýär da, onuň şonlardan birem diýär biziň agalarymyzdan birem KGB-şnikdi diýär şo wagt diýär, o şo wagt pensiýa çykypdy, bu Oraz diýen at şonuň adyna da aýyp gelip dur diýär da. Meniň ulusynyň adam diýär, Oraz diýär. Şolar şonda diýär Moskwa turist bolup gidipdirler. Bir sport ýaşyna tomoş etmäge men näme diýär. Ana şo taýda şolar diýär opozisiýerler bilen duşupdyrlar diýip gurrun çykardylar diýär. Bir de şolar ýaly günä ýüklediler diýär. Diýmek o taýda ol arada diýmek Sapar Teýidifiň ýanky iki sany dogonam bar eken, öýden boýundan alyp otyr Moskwa hakykatdan gitdiler diýär. Opozisiýa bilen duşupdyrlarmy, duşmandylarmy men bilemok diýilen ýaly gurrun edýärler da Sapar Teýidifiň öýdi. Şo taýda duşupdyrlar diýip gurrun çykardylar diýär. Bir de şolar ýaly günä ýüklediler. Umuman olar diýär öz halamaýan adamlaryň hemmesini tana goşupdyrlar, ýagny olar bu adamlaryň garyndaşlarynyň hemmesi Abdu Kuliýew we beýlekler Moskwada üýüşipdirler, ýygnak geçiripdirler, döwlet dagdyrlyşygyny amala aşyrmak üçin plan çekipdirler. Sapar Teýidifiň bärden olary maliýeleşdirýär, anda onuň geçiren pullarynyň dokumenti diýip şol kagazy görkezipdirler. Anda şeý diýen meni işden boşatdylar diýär. Ödem aýdy şolatlar ýüri töwürnäýärler diýär. Ýokarkylar ama muny bilmeýän bolmaklary mümkin olaňy diýär. Muňa ananan bolmaklary mümkin diýär. Ýa-da Sapar Teýidifiň. Muny gurulajylara da hökümetiň öz içinden kimdir birler tapşyryk berýän bolmaly bularam diýär. Muny öz inisiatiwa bilen edýän nälerler diýär. Indi ýene gaýtarýan şo döwürde Boris Şykmuradow ham hökümet strukturalaryny daşary işler ministriniň orunwatary bolup otyryl-ki, soň vice-premier boldy. Hopsuzluk güýjülenýän guramalara terinjamlyk edýär. Ondan daşary işler ministri boldy.
Şulatlar inni İnsanlar da yankı hay şuuru diyanam Barış Şeyh Muradov ine şular ýaly pul uğurlanypdyr diýe. Aw 2 milyar rubl pul çykarylypdyr, ýani 2,5 milyon dollar. Ortada pul çykarylypdyr. Aw ödem owalçylyk ministrliginden çykarylypdyr diýip onuň tasdikle ýa Barış Şeyh Muradov. Ýöne şo taýdan saparykly informady geçmeli. Aw ýöne o wagt eýem o döwürde saparykly informady tek Türkmenistanyň içinde otyr. Bu gurrun hada 94-nji ýylyň gurruny. 94-nji ýylyň gurruny. Saparykly bilşiňiz ýaly 96-njy ýylda gaçyk ýurtdan çykyp gaçyk gaýtdy da. Soňra Türkiýede Türkmenistan prokuraturasynyň haýyşy boýunça 96-njy ýylyň tomsyna izolýatora salyp türme salyny. Şotada 8 ýaly oturdy 97-nji ýylyň mart aýyny içinde ýalňyşmaýan. Ondan halkara jemgyýetçiliginiň insan hukuklaryny goraýjy guramlaryň batyşy bilen çykaryldy da. Şeýdip Saparyklymow opozisiýa boldy, olam opozisioner boldy da. Ýöne hakykatynda ne Barış Şymyradow tam tasdiklapdy. Şundan uğurluk pul çykarylypdyr. O Owalçylyk ministrliginden diýip öýe tasdikleýär. Onam ortadan gazetleri neşir edýär. Barış Şymyradowyň ýa hatyny. Indi diýär şo jenaýetçiler ikisi var diýär şo da Abdukuliyew bilen Muhammedulla Aýmyradow oňa birini tutduk diýär. Awa beýleki hem Abdukuliyew maňarda ýuruna mi beriň diýär. Bular da 300 000 dollar ýaly şo pulu diýär şo ujundan şo gaýtaryp berilmeli pulu gaýtarman öýler alypdyrlar diýär. Ýönünni ýurduň içinde şo wagt Owalçylyk ministriniň ornwasary bolup işläp, soňra işden çykan adam o tür bolýyn. Ýöne şonu şo wagt tutdur onu. Şo barada hiç jenaýat işlem şo wagt gowy bolman soň gowy bolýar. Ni şo täsirine diýmek bular näme diýär? Opozisionerlere jenaýat jogap karşylygyna çekjekler, emma ýurduň içinde oturan öz adamsyny türme basjak däldir. Ýani Saparyklymow. Oňa soň jenaýat aýyplamasyny bildirýärler. Ýani ýurtdan çykyp gaýdandan soň. Ine şoňa adam näheli 200 siýasat bolýar da, diýmek. Onda şol Saparyklymow aýdy şey ýaly men kakam biziň kakamyz dosty diýär da Şeyh Muradov bilen. Aw, diýmek o taýda şonu ýaly bir goragyna 3 neden bolmaly mümkin. Men lok kişiler ýaly netije gelip çykýar. Saparyklymowyň kakasy, Barış Şymyradowyň kakasy bilen saçaklyk gatnaşýan adam bolan bolsa, pul çykaran Saparyklymow bolsa, görnüp duran o dugy Saparyklymowyň öz gepleşigi näde botyr şo puly men çykardym diýip. Aw. Näme o pikir bilen aýtdy, ony dilinden sypdyrdy Saparyklymow gepleşiginde, bilip bolan ol indi bir ýaşy bir çene barandan belki indi bilmenem hakykaty öz dilinden sypdyryp oturan bolmagy mümkin da. Aw. Ýöne şo hakykaty öz açdy, puly men çykardym diýär. Aw, pulum aňryk barypdyr. Indi şonam jenaýat diýem Barış Şymyradow adlandyrýar. Şu jenaýetine Owalçylyk ministrliginiň pulu çykdy. Bize nebit gelmedi. Şoňa da kim günäkar? Abdukuliyew bilen Muhammedulla Aýmyradow günäkar. Hawa Muhammedulla Aýmyradow bärde tür, Abdukuliyew maňarda tür, şonu bärik iyi beriň diýär. Aw, indi soňunda men şondan soň ýanky gurrunlar soňam çykdy da, çykandan soň men Abdaga diýir ka pahyr, şo mehren gurrunlar şo gördüm men Abdaga. Tezine şunu ýaly bir giden pul alypsyňyz diýip aýplama zat diýdim. Suud etsinler diye, suud edip bilmediler, men o pul yok diye, kim aldı alandır diye. Saparyklymow belki garnaşlarynyň bir ýerde hatabyna ýatan bolmagy mümkin diye. Ýöne şo pullan ýa bize bir köpügem biziň şo Türkmenistan fondumyzda gelmedi diye. O taýda ýanky görüşiňiz ýaly Barış Şymyradowyň hatyna nafta sip tip bir firma ady geçýärdi. Diýmek olar o taýda onda şo pul şol ýanky firmaň hatabyna geçen bolmaly. O firma bilen hem Abdaga diýär, Abdukuliyew men hiç ýyl dahyrym ýok diýär. Ondan bärik bize pul gelmedi diye. Diýmek onda pulun belli bir bölegi Türkmenistana gidipdir, belli bir bölegi galypdyr. O taýda ortaýetde bir ýerde. Iňe onda kim eýelik edipdir? Şonam hiç ýyl dokumental ýagdaýda suud edip bilmeýändir. Ortaýetde Türkmenistan tarapy. Ortaýet tarapym Ingolman Abdukuliyew şo mesele boýunça günäl tapmady, deportasiýa etmedi. Ine bular meni bir ýöne taryh üçin aýdyp oturýun. Ne şular ýaly hapa işleň aňarsynda da birek-biregiň uğurlugyny şunu ýaly bastyryp etmekde de ýene de Barış Şymyradow hem eliniň bardy görünýär. Ýani kaýdyşym ýaly öz eginleşini ýani Saparyklymowy
Cinayet jogapkärçiliğine çekmeyen Türkmenistan için o Türkiýanyň 94-nji ýylda şu meselede pul geçiren adamyň ödüni cinayet jogapkärçiliğine çekjek bolman, ol daşarda iş alyp barýan, opozisiýa işini alyp barýan Awdy Kuliýew aýplama bildirip, şonu deportasiýa etdirjek bolýar. Şonu aýplaýar. Ine soňam şol adamyň öde minni şu Barış Şyhmuradov soňam opozisiýoner boldy. Soňam Awdy Kuliýewiň işinem soň ýugdy belli bir derejede biz boýnalýar. Zat diýip beren interwýusunda da nemesi bar da aýdýanlar. Indi gepleşigimiz gaty udaga çekip barýar. Şoň üçin meni öňüm başda duýdurdum. Gepleşik bir näçe bölmeli bolar, maglumat gaty köp diýdim. Şoň üçin gepleşik dowam etdirer. Bu gurruňy esasy gyzykly zatlar, esasy dramatik zatlar entek öňde. Eger buna ýazylmadyk bolsaňyz buna ýazylyň. Gepleşikleri halayan bolsaňyz like koyun. Hemem şu meseleler boýunça häzirki gozalyp oturulan meseleler boýunça öz pikiriňizi ýazyň. Ýöne kommentariýa bölüminde adamlaryň şahsiýetini kemsetmek, adamlaryň mertebesine degmek diýilýän zat bolmaly däl. Konstruktiw, medeniýetli, öz mertebeňem beýleki oponentiň mertebesini hem hormatlamak bilen näme ýatsaňyz, näme diýseňiz erkin platformada açyk. Inni dowamyny geljek bölümde diňlersiňiz. Şunlukça ünserip diňläniňiz üçin hoş sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.